Gepleyer Azadlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 10-njy noýabry hepdeniň anlygyny eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi tanışyp ýaryň. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump 10-njy noýabrda Vietnamda Günorta Gündogor Aziýanyň sammitiniň çäginde Putin bilen duşuk geçirmegi planlaşdyrmaýar diýip aktam habar berdi. Putin bilen duşuk barada aýdylanda duşuk hiç wagtda tasdiklanmandy diýip aktamyň medeniýet wekili Sandra Sanders aýtdy. Orsiýetiň prezidentiniň medeniýet wekili Dmitri Peskov iki ýurdun prezidentleriň duşugynyň geçirilmegi barada maslahatyň alınıp barýanlygyny ma'lum etdi. Munyň öňü ýerinde Orsiýet prezidentiniň kömekçisi Yuri Ushakov, Birleşen Ştatlaryň we Orsiýetiň prezidentleriniň 10-njy noýabrda Vietnamda maslahat geçirmeginiň ähtimallygyny aýdypdy. Birleşen Ştatlaryň we Orsiýetiň aragatnaşyklary Moskwanyň Ukrainadaky agresiýasy we onuň Birleşen Ştatlarda 2016-njy ýylyň prezidentlik saýlawlaryna goşulmagynyň gumany edilmegi bilen baglylykda erwetleşdi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump 10-njy noýabrda Aziýa Ýowaş Okeany regionunyň Sowda sammitindeden çykyşynda Birleşen Ştatlaryň sowda urunan ýygyderlik ýanatçylyklara mundan beýlek çydam etmejegini we açyk hem deň sowda siýasatlaryny talap etjekdigini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň sowda urunan barabarlygyň ýoklugy esasan Hytaý we Ýaponiýa degişli Trump Aziýadan 11 günlük saparynyň başynda bu iki ýurda barypdy. Aziýanyň we Birleşen Ştatlaryň arasyndaky sowda deňagrymlylygynyň dikeldelmegi Trumpyň siýasatynda merkezi orun tutýar. Trump onuň Birleşen Ştatlaryň işçilerini gorajakdygyny aýdýar. Trump geçmişde Hytaý Amerikanlaryň iş orunlaryny ogurlamakda aýplapdy. Emma soň şeýle ýetdi çykyşlardan çekildi. 9-njy noýabrda Pekinde eden çykyşynda Trump iki ýurdun arasyndaky adalatly bolmadyk sowda üçin Hytaýy aýplamaýanlygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň Hytaý bilen sowdasyndaky defitsiti geçen ýylda 310 milliard Amerikan dollaryna ýetdi. Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat öňçi ýolbaşçysy Federica Mogherini Birleşigiň dünýäniň iň täsirli ýurtlaryň we Iranyň arasynda baglaşylan ulalaşygyň ähli tarapdan doly berja edilmeginiň dowam etdirilýägine ynam baglaýanlygyny aýtdy. Mogherini 10-njy noýabrda Samarkandda eden bu çykyşynda ulalaşygyň Ýewropa we halkara köp taraply diplomatiýasy üçin uly öňe gidişlik bolanlygyny bellädi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump halkara gözekçileriň oglan eden netijelerine garamazdan Iranyň 2015-nji ýylyň ulalaşykdaky borçlaryny berja edýänligini ikrar etmekden geçen aýda ýüz öwürdi. Şeýle-de Trump Irany ulalaşygyň ruhuny bozmakda aýplap, Tehrany batyş etmek üçin Kongressden Birleşen Ştatlaryň ulalaşyga degişli kanunlaryny puhtalandyrmagy sorajakdygyny ma'lum edipdi. Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat boýunça resmiýeti Federica Mogherini'niň 9-njy noýabrda Merkezi Aziýa ýurtlaryna tapara başlamagynyň öňü sirasynda jurnalistleriň hukuklaryny goraýan terhetsiz reportyorlar guramasy Merkezi Aziýa ýurtlarynda jurnalistleriň hukuklarynyň depelenmegine ünsü çekdi. We hususanda Türkmenistanda Azadlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nipeshuleýewiň türmede saklanýanlygyny ýatlatdy. Orsiýetli meşhur satiraçy Mikhail Zadornov 69 ýaşynda aradan çykdy. Media serişdeleri Zadornowyň rak keseline garşy görüşýänligini we 2016-njy ýylda Germaniýada bejergi alandygyny habar beripdi. Zadornov 1948-nji ýylda Latwiýanyň Ýurmaly şäherinde doguldy. Sowet Soýuzynyň soňky ýyllarynda we prezident Mikhail Gorbaçowyň reformalarynyň dowamynda eden satiraly tanqidi çykyşlary Mikhail Zadornowa meşhurlyk getirdi. Zadornov Orsiýetde we beýleki ýurtlarda eden çykyşlary üçin ençime bayraga eý boldy. Zadornowyň döredejliginiň soňky ýyllary onuň günbatary we ilkinji nowatda da Birleşen Ştatlary berk tanqidlamagy bilen tapawutlandy. Orsiýetiň Sibir regionunda Tsugol adly ýerde bolan ýarak partlamasynda 2 harby wepat boldy. Goranmak ministrliginiň maglumatyna görä 10-njy noýabrda Zabaykalski kray regionunda ýaraklary ýok etmek üçin niýetlenen poligonda arasalyş işleriniň dowamynda bir ofitser we kontrakt boýunça gulluk eden ýetker wepat bolupdyr. Partlama zerarly ýene bir ofitser hem 3 ýetker yaralanyp keselhanada bejergalýarlar. Ministrligiň resmiýleri doktorlara salgylanyp yaralanan harbiýlaryň ýagdaýynyň agyr däldigini aýtdylar. Gündor harby okrugynyň ýörüýte komissiýasy hadisany derňeme üçin Habarovskdan ugradyldy diýilip ministrligiň resmi maglumatynda aýdyldy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimize başlaýarys. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň Balkanawat şäheriniň döwlet idara kärhanalarynda işleýän işgärlerinden öz çağalaryny çağalar bagyny bermek talap edilýär. Muny berjay etmedik büdjet işgärlerini işten çykarylmak kaýbaty atylýar diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berdi. Neşiriň öz ýurt içi näkşeşmelerini salgylanyp 10-njy noýabrda çap eden maglumatyna görä, döwlet kärhanalarynyň şol sanly mektepleriň, şäher häkimliginiň, energiýa idaralarynyň ýolbaşçylary, işgärleri, hususan zenan işgärler bilen ýygnaklar geçiripdirler. Çağalaryňyzy çağalar bagyna gatnadyň ýa-da olar bilen öýüňizde oturuň. İş orunlaryny eýelemäň diýip neşiriň öz maglumatyny Balkanawat şäheriniň kommunal hojalyk idarasynyň başlygynyň 6-njy noýabrda eden çykyşy istirlenýär. Bu maglumaty Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary da tasdiklap, şu ýagdaýyň tas ähli döwlet idaralaryny diýenýäli gaýtalanýanlygyny aýdyp, bu ýagdaý sebäpli büdjet işgärleriniň köpüsiniň alaşsyzlygyny belleýärler. Çağalar bagyny, çağalaryňyzyň gatnamaýanlygyny bilsem, gaty görmäň. Siz döwlet tarapyndan kabul edilen karary garşy çykýaňyzmy? Döwlet siziň çağaňyzyň aladasyny edýär. Siz siýasaty, jemgyýetiň hereketine garşy çykýaňyzmy? Eger çağaňyz çağalar bagyny gatnamasa, onu siziň hem şu edarada işiňiz ýok diýip açyçan aýtdylar diýip bir mugallima Azatlygyň ýerli çeşmesine gurrun berdi. Ol mugallymanyň sözüne görä, soňky ýarym aýyň dowamyny şuňa meňzeş duýdurşlaryň başga da onlarça edaranyň işgärlerini berilenligi aýdylýar. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy hem büdjet işgärleriniň ençemesine salgylanyp, soňky 2 hepdäniň dowamyny edara kärhanalarynyň ýolbaşçylarynyň çagasy bolan ene atalary öz kabinetine çagyryp, olaryň çagalarynyň öýünde ýa-da çagalar bagyna gatnaýanlygy bilen gyzyklanýanlygyny aýtdylar. Çağasyny öýüne alyp galýan ene atalara öz çağalaryny owulkusy ýaly, çağalar bagyny uğrutmagy görkezme berilýär. Döwlet sizi iş bilen üpjün edýär. Çağalar bagynyň tölegini tölemäge güýjümiz ýetenok diýip, döwlet siýasatyna garşy bolýaňyzmy diýip, döwlet edaralarynyň birini işleýän Aşgabatly ene Azatlygyň habarçysyna aýdypdyr. Bellek geçsek, bu waka Türkmenistanyny çağalar baglarynyň tölegleriniň birden 10 esse ýokurlanmagynyň soň ýurtda çağalar bagyna gatnaýan çağalaryň sanynyň göz görteli azalmagy bilen peýda bolan maglumatyň ýa-da gawat geldi. Geçen aýyň ahyrynda Aşgabatyň ýerli habarçylary bilen söhbetdeş bolan Mary welaýatynyň ýolutyn etrabynyň ýaşaýjysy Tuwak Beýbi, tölegleriň gymmatlygy sebäpli alýan aýlygynyň hem maşgaleklenjine hem de çağalar bagynyň tölegine ýetmeýänligini aýdyp, öz perdendini çağalar bagynyň alyp galýanlygyny gurrun beripdi. Ýatlak geçdik. Oktyabr aýynyň 10-nyny ýurtda çağalar baglarynyň tölegleri paýtagtda 10 manatdan, vilayatlarda 8 manat bolanlygyndan 80 manata çenli ýokurlandy. Bu waka ýurtda enatalaryň köpüsiniň nägililigini, Daşuwuz vilayatyny bolsa çağalar bagyna gatnaýan raýatlaryň ençemesiniň protest ýürüýüşini geçirmegine sebäp bolupdy. Azatlyk radiosyna ýokurdaky gurrun edilýän meseleler dogrusyny degişli türkmen häkimetlerinden, şol sanly Balkan vilayat we Aşgabat şäher häkimliginiň resmiýetlerinden häzirlikçe kommentariýa almak başartmady. Ýurtdaky bu gymmatlaşmalar we munyň bilen bagly ýaşaýjylaryň başdan geçirýän ýagdaýlar dogrusyny türkmen mediasynda hem mesele gozgolmaýar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy eferde siz bilen men Sultan Atçylyga gepleşiklerimi dowam etdirýär. 9-njy noýabrda döwlet ýolbaşçysynyň Awazadan paýtagta dolanyp gelmegi bilen bagly
Türkmenistanyň içerki uçar reýsleriniň bir näçe saatlap gijikdirilip uçup gonandyklary barada maglumatlar peýda boldy. Öz adynyň efirde tutulmalygyny soran Türkmen Hava Denanyň aýtmanyna görä, ol 9-njy noýabr güni günortan saat 12-däki reýs bilen Türkmen Hawatdan Aşgabatda uçmaly ekeni. Bir saat öňünden registrasiýadan geçip uçara minilýän zalda ornaşdyk. Ýöne bu ornaşmamyz uzağa çekmeli boldy. Günortan saat 12-de uçmaly uçara bizi göýbermediler. Onuň sebäplerini hem düşündirmediler. Garaşmaly özümiz uçara girmäge çagyrar diýip, näme sebäpden garaşmaly bolýandyklaryny soraýan ýolagçylara jogap berilýärdi diýip ol dowam edýär. Adamlaryň arasynda galagoplyk başlandy. Özleriniň zerur işi bilen barmaly sagatlaryny öňünden planlaşdyran ýolagçylaryň köpeti peçirýärdiler. Uçara minmeli ýolagçylaryň arasynda daşary ýurt reýslerine ýetişmeli ýolagçylar hem kändi. Emma ýolagçylar näçe peçirdiler-de uçaryň giýje galdyrylmagy barada hiç bir maglumat alyp bilmeýärdiler. Registrasiýadan geçirilen adamlara ýygyna çykmaga hem ruhsat berilmeýärdi. Darajyk dalyň içinde 2 sagata golaý garaşdyrarlaryndan soňra uçara minmäge çagyrdylar. Emma şol 2 sagata golaý wagt ýolagçylar üçin 2 güne öwrüldi. Ganmasy petelellerim, ganmasy ýokarlananlaram tapylman durmady. Açyp suwsalar aeroportyň uçara göýberilýän dalynda ýerleşdirilen kafede bar bolan bahasy 2 manata durýan bir bulgur kofeden, bir gawy 2 manata durýan ýarym litrlik agy suwundan we beýleki gymmatbaha azyk önümlerinden mejbur alyp iýip içmeli boldular. Aşgabatyň içerki reýsleri uğradýan we kabul edýän Uzalky köni aeroport atlandyrylan aeroportunda uçurdan düşüp, öz reýsleriniň näme sebäpden gijikdirilip uçurlandygy bilen gyzyklanan ýolagçylara bolsa, döwlet ýol başçysynyň Türkmenistan Aşgabatda uçup gelýärligi sebäpli diýip jogap berilipdir. Döwlet ýol başçysynyň uçary Uzalky köni aeroportda gonmaýan halatynda içerki reýsleriň uçup gonmagyny amala aşyrýan köni aeroportyň wagtlaryny ýapylyp, ýolagçylary kynçylyklara tezawar edilmeniň näme geregi bardy diýip ýolagçylar biri-birine soragy bilen ýüzlenýärdiler diýip ol aýdýar. Yeri gelende bellesek döwlet ýolbaşçysy bir ýere sapara gitmeli bolanda, ýa sapardan gaýdyp gelende Aşgabatyň köçeleriniň aglabasy 2 saat öňünden ýapylyp, ýolagçylaryň we awtologlaryň gatnagyna ruhsat berilmeýändigini hem Aşgabatlylardan eşitde bolýar. Bu gatagamçylyklardan ýa bir Aşgabatlylar gözemen, ýa-da bolsa welaýatlary hem öz täsirini ýetirýän de barada hem aýdylýar. 9-njy noýabr güni döwlet ýolbaşçysynyň Türkmenistan Aşgabatda uçarda gelmegi bilen bagly içerki reýsleriň ähli welaýatlary boýunça hem gijikdirilendigi barada ýolagçylar aýdýarlar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Ma'lum bolýaly Balkan welaýatyna yerlere gök bakçı ekinlerini, bağ bakçaları ekmek üçün belli bölük yerler magarif işgärlerini, medeniýet hem medisin işgärlerini bölünip berilipdi. Inne şol yerlere edilen garaşyk hem hyzmat üçün diýip magarif işgärlerinden 8 manatdan pul ýygnap başlapdyrlar. Biz bu maglumatlaryň anyny ýetmek hem pulun näme maksat bilen toplanýandygyny bilmek üçin ýazyjy hem syýynçy Amanmurat Bugaýew bilen gurrundaş boldyk. Balkan welaýatyna inni partany koçany etmek defetlerine 5 ýyl sene howap boldy. Welaýatda ýankyleşýär ýaly gök miwe ekiller hemde dänek diýe. Balkan welaýatyna soňky ýyllarda ýaýgyndan ýaýran bir tejribe bar. Welaýatyň bilim urganına değişikli edaralary, ya bolmasa medeniýet, saglyk saklaş urganına değişikli edaralary yer berip berýärler. Aýdalyň bilim urganına değişikli edaralary welaýatyň edaralaryna 50 hektar yer berilýär, elbetde 50 hektar yer berilýär. Özüne däme etdirýän etraplardaky bilim bölümleri, mektepler ýene gaýrylar giren okdy. Welaýat derejesindäki bilim edaralary hemde şäherlerdäki bilim bölümleri ýene şular giren şeýle ýagdy. Şuýlem gaýtaranly, ýani tamamlanyp diýip Türkmenistan'a rahatlık verilenine bir aydan kopya koyup bolly edil şulaýyň, noýabr aýynyň
başından başlap bolsa vilayetin administratif merkezi olan Netta şehrine bilim işyerlerinin her birinden 8 manattan pul yığmayalar. Edi şeylerde medeniyet işyerler valatında da kaytalanlar. Eýsem olar özlerine hiç bir daxil bolmadyk iş üçin näme üçin pul tölemeli? Nehelen medeniyet uğramına değişli işyerlere Balkan vilayetinin bereket kağıdı etrafından 50 hektar yere yer verilipdir. Hem de şu yere değerli ekilipdir. Bundan medeniyet pudonun iş yerlerinin havarında yokluğunu yollaştırıyorlar. Şöyle bereket etrafında 50 hektar yere değerli ekildi. Şol değerli yığınama çelli edilecek tutulan ehlifi vilayetin medeniyet pudonunu işleyenlere de işli değilim. Yani edil sonlar vururum. Bilim onunla işleyenlere de aydılım. Değerli eklenirleri görüntü adımlar işe tuturup şu değerli formu yine gayretmek, onu dökmek, onu sürüyetmek var. Duruyor şu adımları yakma takımı töremeli. Yakma takım töremeli için ağlan sulonluğu değişli işyerlerin eklisinden herfinden 8 manattan puluyuna varıp onun edilse aylık verilen yarı verilmiştir. İğne de kol çektiriyorlar. Goya meyletin koşun dediğin yarı. Aman Murat muňa muğulmularyň ýagny 8 manat tölemäge mejbur edilen adamlaryň özleri nähil garaýarlar? Adamlar jüdane ýa-ni ýa-ni bir kötek güýçli bolsaňylar gerek berdi. Eger şol 8 manatdan ýygyna duýulsaň onu seni işten çykarmak ýa-da bolmasa berilen doğrustakan yarım stavka getirilmeli, no 70 stavka getirilmeli. Gerek onu işten çıkarına çelmeyi, bark yetişekliğine adamdan göz yetti. Adamlar bir ara açlıktan iş yerini saklamak için bir sıkıp ya da şeyler devam ediyor. Gepleýär Azatlyk radiosi. Kadrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri barada aralyklaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýede ýene bir türkmen zenan ten söwdasyna tutuldy. Türkiýanyň Ege sewtinde ýerleşýän Manisa şäherinde ten söwdasyna garşy gurnulan operasiýada bir türkmen sany zenan bilen jemi 20 adam göz astyna alındy. Türkiýanyň köp tirajly Milliýet gazetiniň habaryna görä, gelip goşan maglumatlardan uğralyp herekete geçen Türkiýanyň Manisa welaýatynyň polis müdürlüginiň ahlak bürosunyň işgärleri il teşikli 17 adamdan alan maglumatyna salgylanyp, ten söwdasyny gurnamakda güman edilýänleri bir aýlap tehniki taýdan ýyzarlaýar. Yeterlik deliller jemlän Türk polisi soň şol wagtyň özünde 6 ýerde operasiýa geçirýär. Ten söwdasyna garşy gurnulan operasiýada bir Türkmenistanly 2 sany zenan jemi 21 güman edilýän göz astyna alınýar. Aýplanýanlaryň öýlerine we ulaglaryna geçirilen barlygda bolsa, bir kanun ruhsatsy sapança bilen 7 sany ätiýaşlyk gülle ele salynýar. Yerli seçmeleriň habar bermegine görä, ten söwdasyna güman edilip tutulan türkmen zenan bilen ýaranlary Manisanyň döwlet hastahanasyna saglyk barlygyndan geçirilenden soň resmi işleriň taýýarlanmak üçin polis müdürlügine äkedilipdir. Aýplanýanlaryň polisiýaky işler tamamlanandan soň KZT iýeriljekdi aýan edildi. Ýatlap geçdik Türk media serişlerine ten söwdasyna güman edilip göz astyna alynýan we soň deportasiýa edilýän türkmen sany zenanlar barasynda ýygyderli maglumatlar verilýär. Türkiýanyň Milliýet gazeti Türk polisiniň 28 oktýabrda Bodrum şäheriniň Gümmöt diýen ýerindäki bir mehmanhana gurulan operasiýasyna ten söwdasyna güman edilýän türkmen sanlyk KS adly zenany
Kırgızistanyň ZAKS, AG we Russiýaly KS atly zenan migrant ýaranlar bilen belelikde göz astyna alyp olaryň deportasiýa edilmegine karar beripdi. Türk polisi şu ýylyň iýun aýynyň ortasynda hem ýene şol ýerde ýagny Bodrum şäheriniň Gümmet mahallesindäki bir mehmanhanada tensewdasy bilen meşgullanmakda aýplanýan Türkmenistanyny bir zenan bilen onuň 3 sany Kırgızstanyň we 2 sanam Russiýaly ýaranyny 2 hepdelep tehniki hem fiziki görnüşde ýyzarlandan soň olardan 3 sanyny bir awtobuluň içinde jynsa gatnaşykdaka ýene 2 sanyna ýöneki geyimli polisiýa işgärleri bilen tensewdasyny edýän makaly ele salypdy. Şeýlede Antalya polisiniň bir mehmanhana gurulan operasiýasyna tensewdasy bilen meşgullanýan 25 ýaşyndaky Sona S, 28 ýaşyndaky AS we 30 ýaşyndaky MH atly Türkmenistanyň zenanlar bilen olara araçylyk edýän Ali K we Ramazan S atly türk raýatlaryny tutsak edipdi. Habarda Türkmenistanyň zenanlardan Sona S atly aýalyň öz ýurduna polisiýa işleýänligi we ýyllyk ruhsata çykandan soň pul mätäçlik çekýänligi üçin bir tanşynyň üstü bilen Antalya tensewdasyny etmäge gelenligi öňe sürilipdi. Hürriyet gazetine çap edilen habarda beýan edilişine görä, Tekirdağ welaýatynyň Marmara eregilisi etrawynyň jandarm gullugynyň işgärleri 16 awgust gijesi gurulan operasiýasyna Yeni Çiftlik we Sultanköy atly mahallelerde ýerleşýän gijeki klublarda we mehmanhanalarda tensewdasyny edýän şeýlede bikanun ýagdaýda işledilýän jemi 28 sany daşary ýurtly zenany göz astyna alypdy. Saglyk barlygyndan geçirilen zenanlardan UH atly Türkmenistanyň raýatda spid keseline sebäp bolýan HIV virusynyň bardygyny, Türkmenistanly TP atly zenan bilen Özbegistanly DC atly zenanyň bolsa sifilis keseliniň bardygy aýan edilipdi. Sözü jemläp aýtsak, tensewdasyna güman edilip göz astyna alynýan türkmen zenanlaryň ykballary barasynda degişli resmilerden nähilidir bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamız. Men Şaýmyrdan Gulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Qarqyn etrabyna da jeňçiler hüjum etdi. Qarqyn etrabyna jeňçileriň ýene wahim salýanlygyny ýerli ilat aýdýar. Qarqyn etraby Amy derýa arkaly Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmenistan bilen Awganystanyň arasyndaky dawaly adada jeňçileriň geçýänligi bildirilýär. Jowzjan welaýatynyň hakiminiň metbuat wekili Muhammed Rıza Gapurynyň aýtmagyna görä, Qarqynyň Dinar atly sebäpinde bolan çatışykda 3 jeňçi helak bolupdyr. 14 jeňçi yaralanypdyr. Uruşda Awgan güýçlerine de ziýan ýetdi. Hüjumçylar ýerine çekilmäge mejbur boldy. Jeňçilere garşy Awgan güýçleri göreş alyp barýar. Qarqynda howpsuzlygy üpçün etmek üçin alada edilýär dep Gapuri belledi. طالبان و نیروهای امنیتی متعاقب در دینار با هم درگیر شدن در این درگیری که ادامه داشت. Türkmenistanyň serhet ýakasynda ýerleşen Hamyap etrabynyň obalaryna da jeňçiler ýeçilik edýär. Serhet ýakada da jeňçileriň hereket edýändigi habar berilýär. RBK atly ýerli ýaraglaryň komandiri Gurbanurdy komandan jeňçiler bilen onuň ýaraglarynyň arasynda gazaply çaknaşygyň bolandygyny aýtdy. Awgan serhetçileriniň harby postlaryny hem jeňçileriň basyp alandygyny komandir bildirdi. Üstüňde bar geljek diýip durdy. Elde de bir serhat posta bilen bir posta bilen diýen araýakda iki posta bilen turuşdy. Görsem postalar Tuqudi periyod gitti, kuda abrey verip, ursun ortam miline girip, rahmılara alıp geldik. Katurustuk, bir 70 yara adam gelene gene, 150 payrak ursulandır, katursuldur. Türkmenistan bilen Awganystanyň arasynda Qarqyn etrabynyň deňinden Amy derýanyň ortasynda duran dawaly ada bar. Adada jeňçileriň girýänligi aýdylýar. Gurbanurdy komandiriň aýdyşyça, gaýra tarapdan gelip Qarqyna hüjum etjekdigini bildirip, jeňçiler haýbat atypdyr. Ýöne jeňçiler soňra Qubla tarapdan gelip Qarqyna hüjum edipdir. Gaýrada ötüp, gaýradan mana Qarqyn geljek, Qarqyn urjak, derýadan ötüp, Fergada mana ötüpdi diýerler, Hamyabyňdan ötüpdi diýilip, Fergat tarap Türkmenistan bolan otaýda aňyrda her bir 500 metrden postalary bir postakla urusypdyr.
Barıptır diye istemiz yok. Böyle karkın bana gelecek. Gayrı bile gittinlere rapor veriyorlar. Udan gayrı gelmen. Ulan bile gelip vurustum yana. Jowzan vilayatynyň iki etrabynda Islam döwleti atly toparyň militantary toplandy. Garkyn we Hamyap etrabynda daýyşçylaryň heniz ýokdugyny Gurban berdi komandir gurun berdi. Serhada daýyşçylar gelen ýok. Hamyapda da Talibanlar var. Garkynda solar hüjüm etýär. Aksagmana bäreklerinde daýyş var diýip heniz istedi. Talipler bizler bile danışýarlar ani. Serpulda da bar, Ustepede olarda bar, Hamyapda da bazara kolay bolunca olar hemme yerinde enezi bir hücum edip onu kuvalat çıkar bilen yoklar Hamyapda Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündüligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Aktam Trump'ın 10 noýabrda Putin bilen duşuşmajokdugyny aýdýar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Vietnamda geçirilýän Günorta Günnugor Aziýa döwletleriniň samitiniň gapdalyny 10 noýabrda Ortiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen resmi duşuşuk geçirmez diýip Aktam aýtdy. Putin bilen geçirilmeli ýygnak barada aýdylanyny bu duşuşugyň geçiriljekdigi asla tasdiklanylmandy. Taraplaryň saparynyň meýilnamalaryny dören ılalaşyksyzlyk sebäpli agdalýan duşuşuk bolmaz diýip prezidentiň Air Force One uçurunyň 10 noýabrda Vietnamyň Danang şäherine gonmadynyň öň ýany Aktamyň medpuat wekili Sarah Sanders habarçylara aýtdy. Prezidentleriň ýa Danangda ýa-da Filipinlerde ýaryn resmi häsiýetde duşuşuk geçirmekleri ahmaldy we mümkündü diýip Sanders belledi. Trump bilen Putin Filipinlerde beýleki bir regional konferensiýa gatnaşýarlar. Inne olur bir yerde bolýarlar, eýsem ol ýerde prezidentleriň birek-biregiňkä ýollary düşüp salamlaşarlarmy? Elbetde bu mümkin diýip Sanders belledi. Ýöne öňünden meýilleşdirilen resmi duşuşuk barada aýdylanyny beýle ýygnak saparyň meýilnamasyna ýok we biz bolaram öýdüm zok diýip Aktamyň medpuat wekili sözüniň üstüni ýetirdi. Muňa garamazdan Kremliň medpuat wekili Dmitri Peskov 10 noýabrda geçirilmeli duşuşugyň gurumçylyk tynanşyklarynyň dowam edýändigini ma'lum etdi. Ýöne ýagdaýlar heniz aýdyňlaşmady diýip ol sözüniň üstüni ýetirdi. Şondan bir gün ozal Peskov 10-11 noýabrda Danangda geçirilýän Aziýa ýuwuşmany ykdysady hyzmatdaşlyk samitiniň dowamyny Trump bilen Putiniň her niçige bolsa ýollarynyň kesişmeginiň mümkindigini aýdypdy. Moskwanyň Ukrainadaky agresiýa zerarly hemde onuň 2016-njy ýylda Birleşen Ştatlar geçirilen prezidentlik saýlawlaryna gatnaşdy diýilmegi bilen bagly meseleler sebäpli Ortiýet bilen ABŞ-nyň arasyndaky gatnaşyklar bert dartgynlaşypdy. Trump'ın yanvar aýyna prezidentlik wezipetine girişmeginden bäri iki ýurdun prezidentleriniň arasyndaky ýeketäk iki wara duşuşuk iýul aýyna Germaniýada geçirilen 20'ler toplarynyň samitinde bolup geçipdi. Gamburgda geçirilen şol gepleşikleriň dowamyny Trump bilen Putin 2016-njy ýylda Birleşen Ştatlarda geçirilen prezidentlik saýlawlaryna Ortiýadan gatnaşygy baradaky aýplamalary ara alyp maslahatlaşypdy. Şonu prezidentler geçmişde ýüze çykan meseleleri dawalaşmagyň deregine mundan soňky edilmeli işlere üns bermek barada ulalaşandyklaryny ma'lum edipdiler. Ýöne muňa garamazdan Ortiýanyň saýlawlara gatnaşygy we Trump bilen Moskwanyň dildewşiklik hyzmatdaşlygy boýunça Birleşen Ştatlarda alınıp barlaýan derňewleriň fonuny iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklar hasda yaramazlaşdy. Putin Ortiýadan gatnaşygyny ret edýär. Trump bolsa dildewşiklik hyzmatdaşlygyň bolmandygyny aýdýar. Kongresiň basyşy astynda Trump awgust aýyny Ortiýada garşy sanksiýalary güýçlendirýän kanuny gol çekdi. Moskwa Birleşen Ştatlaryň ilçihanasynyň we konsulxanalarynyň işgär sanynyň azaldylmagyny talap etdi. Washington bolsa muňa gaýtawul çärelerini gördü. Bu aralykda Ortiýadan Krimi basyp almagy, onuň Kiýewe garşy separatistleri goldamagy we Siriýadaky pajigaly uruşda Russiýanyň roli sebäpli dören dartgynlyklar dowam edýär. 5 noýabrda Trump özüniň Aziýa edýän saparynyň dowamyny Putin bilen duşuşga garaşýandygyny aýdypdy. Şeýlede 8 noýabrda Peskov prezidentleriň duşuşmak ähtimallygynyň ýokardygyny ma'lum edipdi. Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şugunky sanyny geçirip gotarýarys.